Tırlı. Tutuş yurdumyzda bolşaýaly Balkyn welaýatynda Milli Bahar Bayramy halkara nurdy güni mukaddes garaşdyrmadan şanly 30 ýyllyk taryhy senetiniň ullan toýlanjak Türkmenistan parahatçylygyň öňşmagyny watany ýylynda gün öterji baý mazmuny buýsunçy dabarlardyr täsirli şäherler bilen goşup ýokary derejede ýaýmanlanýar. Mehriban halkymyň tebigaty joşguny durmuşy uran synma söýgüsini parahatçylyk, awadançylyk, dostlugyk, hoşnetli goňşulyk ýaly belend ansan programmatlyklaryny özüne jemleýän şeride adamzadyň ruhy medeni mirasynyň möhüm bölegi hükmüne ählimumy iqrarnama eýe bolan Milli Bahar Bayramy halkara nurdy güni döwleti diýarmydan Balkyn welaýatynda ýokary ruhbänetlik, çuňur hoşallyk duýgusy bilen bellenýär. Welaýatyň magtumuny tarabynyň ýaşyl begretgenip lälere ýyhana besenen ajaýyp symorjulgysyny Balkyn welaýaty derejesinde nusgalyk meçhurde belentden ýaýbanlanan dawral şäherler toplumam munyň buýsunçy suwutnamasyna urly. Bahar keşfi bilen kalpar joşuryp göwnür ganatanlar ýani gödel jürgedi. Agy ölemeden owadan hatarlanan emeleglerine täze Türkmen owasyna Balkyn welaýaty hem magtumuny etrap häkimlikleriniň welaýat medeniýet ýoluna welaýat etrap jemgyçilik guramalarynyň bilelikde çenler jürgüsini guran ruhy bilen ýürüýüşi toý dabarlaryna utgaşyp diýsen ýatda galjy baý mazmunly uluşatlyk şowkuny egilmez joşguny aýratyny ähmiýete beseni. Ähli halk toýunyň buýsunçy dawrasynyň esasy şäherleri Gunwatar Sewtiň jennetiň bir kunjyny ýady salýan magtumuly etrabyna gödeli symor jürgüsiniň duýadaş dilip atanyrlayan dağa gerişleriniň alkymyndaky ýaýlasynda juda ullan tutuldy. Medeniýet hemem sanat saatlarynyň şirwan perdeleri galyp ýerine ýetirýän döwrubap aýdym sahlary tanys hemem folklor toplarynyň joşguny çykyşlary, welaýat döwlet drama teatrynyn artistleriniň görkezden sahnalary, duýadaş ýaýlasyna jananlaryny gadymy türkmen owasyna ýygnanlary ruhy lezzet paýlady. Türkmen daýhanyň täze hatyryny düýbün tutmak bilen bagly iş aradalyny beýan edýän pursatlarym özüne çekici boldy. Spordyň milli görnüşleri boýunça guralan bäsleşikler görkezme çykyşlary, milli amala haşam sanatymyň elişlerinden çaýgylan çeken suratlarynyň, daýhançylyk guralarynyň taýýarlanan täsin sergileri bayramçylyk dawrasynyň aýrylmaz bölegine öwrülip, oňa gatnaşyjylaryň ruhy bilenetlik goşdy. Milli Bahar Bayramynyň halkara nurdy günüň şanyny ýokary ruhy bilen tikde guralan dawralara gatnaşan Balkanlar gahrman arkadamyza tükeniksiz alkyşlaryny aýtdylar. Dawran geçen ýerine gurulany baý sergilerde türkmen ekrançylarynyň milli geçmiş taryhyny beýan edýän zähmet gurallary bilen birlikde milli senetkarlygyň zinalamadan kämil sunut derejesine getiren halyçylyk hemme beýleki nusgalyk elişleri, ustat bergerlemeden taýýarlany önümleriniň dürli görnüşleri munasip orna ýeredi. Türkmenistanyň matmulat naky ýaş gurumatynyň Balkyn welaýat geňeşiniň ýaş suratkeşleriň arasyna guran surat bäsleşigi uly gyzyklanma eýe bolup oňa ýeňjilerini sowgatlar oşurly. Spordyň dürli görnüşleri boýunça gurulanan çekeleşikli şowkunly bäsleşikleri uly üstünlikleri gazananlara da degişli toý serpaýlary ýapyldy. Bedemen bayramçylyk sahnasynda Balkyn welaýatynyň tanymal başy salanlary, estrada aýdymçylary, halk durujylyk hemem tans toparlary, welaýat döwlet drama teatrynyn sahna ustatlary çykyşyp, Bahar pastany öz halkyny bahara, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýetiren arkada prezident bilen beýik tutumlaryny mukaddes garaşdyrmady, bagtyar durmuşymyzda tarif ediler. Ajaýyp zamanamyzyň belent ruhunyň aýdyň beýany urlany Milli Bahar Bayramynyň halkara nurdy günüň şuňýaly köp urdy suwlara baý bolan bayramçylyk dawralary soňra etrabyny gözel kunjeklerini hasam ýokary derejede ýaýbanlanyrly. Şeýle bu dawralar gahrman arkadamynyň daşyny berk jebseşeni aly bir halkymyzyň milli ruhy ýüreglemede hemişe ýagrary dony ýene bir mertebe ähli aýdyňlyk arkaly görkezdi.